Nanam banka saldym Saryş. Allah jan bu Saryşam nan ýapjak ekeni. Ikisi haka üýesi nan ýapýar maladys. Ene çala ýuwama üç gezek ýuwduma. Näçe gezek ýuwmaly onda? Elim üşüýär. Humaý men gaçmadan hadi tamdyra salýarlar meni. Nan sen ýapsaňam meni gopartýarlar hadi. Ana aý perekeňiz geldi gyz oglanlar. E, Saryş nan ýapmak nätdi? Ýadyňdan çykmadymy? Ýok. Gaçyrama ýene tamdyra. Gel oglum, aý oglum. Men nan ýapýan da gaçyram. Oňatma oglum. Aýakdan alan. Mamaňa unutdyňmy sıra eken gör. Humaý. Salamlaşdyňmy mamaň bilen? Gördüňmi ikisini oňat görýär. Ha. Oňatma. Hemmäňizden men oňatdyryn, şoň üçin unutýar sizleri. Sen iş etmän şuny kamera Ana. Ana. Gowy. Ula öpinem diýene ogay. Ulalypdyr oglan utan, oglan utanýar. Oňatmysyň? Gowmy? Hakyňdan çykypdyrlar. Hakyňdan çykypdyrlar diýip. Geliň yssyjyk nan iýmäne häzir Humaý Sarişka tamdyrdan çykary. Diý. Yssyjyk nana çagyr türkmen nanyna. Geliň geliň. Ýöne bary erbet erbet ýorum ýazmaň bu gyzymyzam täze öwrenje ýadyndan çykyp gitdi nan ýapmak. Täze öwrenji diýdi muňa. Allah. Näçe ýyldan bäri ýapaňoga? 4 ýyl oldy. 4 ýyl. A bolmasa at dakyp zyňýarlar öýtmeli dä beýtmeli dä diýip. Hakyt. 4 ýyldan bäri nan ýapaňok ýapyn diýdiler. Gaçanokmy? Ýok. Humaý sygyram sagaý molla oty. Kamera alyn diýip. Allah sagma lan. Oňa doňa de.